Doğru söyle, ömrün gelip geçer böyle. Zinhar yaş kulüğünü sıyla, baş göre girmezden durun. Hormatly we mehriban ildaşlarım ve aziz Türkmen halkım. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu video gepleşimizin tayarlamaktan maksat bir mavzu barada söhbet etmek istedim. Gepleşimde soraw bilen başlap we oň ýetinden öz maglumatlarymy sizler bilen paýlaşmak istiyorum. Bu maksadımızdan bulki şöyle gepleşikleri devam versek ve taze bol orta gelen mavzular var, meseleler var. Hususan cemiyetçilikteki mavzuları öğrensek. Sorağım cemiyetçilik borç. Yani cemiyetçilikteki borcumuz näme? Yaş sözler aýdylmada bizim zihnimizden nämeler geçiyor? Umid etýän ilki bilen sizin ýanynızda tapylan jogaplary öwrenip, soň bilen videoň aşagyndaky ýazy ýazylýan ýere ýazyp fikirleňizi birler bilen paýlaşmagyňyzy isleýär. Gelin her bir mawzuwa ya meselany öwrenjek bolsak, hususan ilmi taýdan onda many, tarif we onuň çäklerini bayan etmeli bolýarys. Ilmiň zarur bolan durumy hem şöyle. Bir mawzu we meselanyň manysyny, tarifini we onuň çäklerini bizlere çıkarmak we bayan etmelidir. Öňkü manylarda cemiyetçilik borcu ya Farsçada taahhüd-i ijtimai diýär, İngiliz dilinde hem social commitment barada köpürrak ahlak ilminin budagynda ya çäklerinde bahs bolar. Ýöne hazırky döwürlere gelip muňa bir näçe ölçemler, yani botlar verilip bu meselany aýratyn many berýän ijtimamyza ya cemiyetçiligimize degişli bolan sözler bilen bayan edilýär. Şuň ýany bilen cemiyetçilik ilminde ya ulum ijtimaide hem beýik bolan ahlaki we insani maksadyň ya maksatlaryň adamlar tarapyndan obaly bolşy we durnukly ýagdaýyny tariflap berýär. Ýene gaýtalýar, ulum ijtimai ýa cemiyetçilik ilminde beýik bolan ahlaki we insani maksatlaryna obaly we durnukly bolan durumy bize bayan etýär. Näme diýende adamlar öz durmuşunda hemişe hereketde. Şul hereketleriň dowamında insanlar biri bilen garama garşy gelende ya çaklaşanda yüzme-yüz bolanında özlerini nädip alyp barşy orta gelýär. Şul alyp barşynda cemiyetçilik borcu hem namayan bolýar. Muny bir näçe misallar bilen bayan ederiz. Misal, hayır ve şer meselesi. Doğru ve hata, nadogry mesele. Ya hallanýan ya hallanmayan hareketler. Şu çakmaşıkların ya yüzmeyiz bolşulukların esasında orta gelýär. Ve şunu yani köp misallary biler, aýdyp bereriz, peýda, ziyan, ya zerer, ya peýda, ya hoşluk, ya nahoşluk. Şöyle meseleler. Bu mawzulardan aýdyşymyzyň maksat ya umumy berdaşdymyz bolki, cemiyetçilik borcu adamın cemiyete
bağlı bolan duygusunu bayan ediyor. Yani bizim duygu esasında öz yaşayan cemiyetimizde bağlıdığımız. Yani öz hem navımız ya öz meğindeşimize bolan duygumuzu ve hareketimizi bayan ediyor. Şimdi sonku vaxtlarda ya dövrlerde hazırki ve sonku dövrlerde cemiyetçilik boyunca bir neçe yüzlü ölçevler bilen bayan edildi. Elbette bu yüzlü ölçevler deyişimiz en səthi ya iktidai bolan şol bizim tavud ictimaimizin neçe misalları. Hazır siz bilen bir neçe misalları öğrenir. Birinci, adamın birinci çaklaşığında ya duşçuğunda özünü yaxşı alıp barışı ya o alıp barışı. Fars dilinde aytsa hoşbarxurdi. Eğer qısqarad aytsak qoğu çaklaşık, qoğu duşçuk. Şu birinci duşçukta. İkinci, doğru bolmak. Ruh rast budan hem deyip doğru bolmakta mani bu duşuştuk öz meňdeşimiz bilen hem navımız bilen bir yaşayan içtimamızda, muhitimizde elbette bir meseleler ortaya geliyor. Ya iş meselesi olur, ya durmuş meselesi olur, ya hemkarlık, ya şöyle meseleler. Hemmesinde bizim şu doğru bolmamız talep edilir. Doğru bolmak diyelimizde şu sadık bolmamız. Üçüncü, hoş niyetli olmamız. Yani hoşbarxurdi. Hoş niyetli, hayırxah olmamız. Hayırxah diyenimizde hayır sahavatlı olmamız. Birinci çaklaştık, hoşbarxurtlu olduk. Ya o çaklaştık sakladık. İçinde doğru olmak dedik ya ruh rast olmaklık mı? Üçüncüsünden hoş niyetli olmalı dedik. Ya şu hayır sahavatlı ya hayırxah diyen manilerle. Dördüncüsü, şul qoğu işlere durnuklu bolmamız. Yani payadari berhubiha diye degen boruyor. Şu o işleri hemişe tekrar etmemiz. Yani bir gedek becerdik mi ya ikinci gedek, üçüncü gedek izni terk etmeli dəlliğimiz. Ana bu borçlar en iptidai borçlarımız cemiyetçiliğimizde. Umuman bu sözleri cemlesek biz yaman fikirden, yaman düşünceden, yaman hareketten, yaman vadeden, yaman durumdan biz hususan öz cemiyetimizde, içtimamızda çekinmemizi ve uzak durmamızı bayan ediyor. Ve şimdi ikinci merhalede bunun tasirleri bilen tanışarız. Hurmatlı dostlar, birinci bölümde biz cemiyetçilik borcu manisini ve tarifi hem de çeklerini ve bir neçe ölçevlerde bayan edip öttük. Elbette kısa şeklinde vaktim az. Bu mevzu geniş mevzu her kanca sohbet etsek. Ama şimdi bu bölümde şu borçların yerine getirilen suratında tasirlerini bayan etmek istedik. Adamların özgürüp ötmesi için zerur olan bir mesele ya bir mevzu deyip düşünülüyor. Şunun için hem cemiyetçilik borçları bu suratta yerine getirilse ya becerilse onda şu cevapkarlığımızın yukarı derecede yerine getirildiğinden subut oluyor. Ve şu cemiyetçilik borcu cemiyetçiliğin ya içtimamızın mühim üstünlerinden biri hatırlanıyor. Näme diýende düzgün tertibi ornatmağa kömekleşiyor. Asudalygymyzyň orta gelmesine kömekleşiyor. Ya asuda hayat geçirmemize kömekleşiyor. Onun ýany bilen adamlaryň ýa-da jemgyýetiň ösmesine sebäp bolýar. Şu ýerde ösen ýurtlardan bir misal aýdyp ötsek, ösen ýurtlarda danışmantlar we jogapkar adamlar her bölümde bolsa da bular yanmayan yakin
arada işleşiyor ekenler. Yani işleşiyorlar. Bu işleşmenin eserinde buların öňe gidişi, ýa-şo jamiýanyň ösmegi ortaga geliyor. Ve hemmeleşip bu taýyraty ösmege bular täsir salyp ortaga gelmesine sebäp bolýarlar. Şoň üçin hem bizler hem köşe edeliň. Elimizden gelýän işler, şo gatnaşyklar saklamak, dogry bolmak, hoş niyetli bolmak, bu ýaxşy amallary izgiderli ýerine ýetirip durmak. Bular özlemde hasiyet alaly, çünki borcumuz öz jemgyýetimiz, öz ijtimamyzyň garşysynda. Hazır şoň üçin bir näçe misallar ýene aýtsak, biz öz türkmençilik ijtimamyzda degişli bolan misal aýtsak, biz öz özümizi kemsitmeli däl. Biz öz özümize bihurmatlyk etmeli däl. Biz öz özümize bimähirlik etmeli däl. Iň soňy bilen hem biz öz özümizi ýogatmaly däl. Akyldarlarymyz aýypdyr, anyk ýoly bar millet baklydyr. Gelin hem anyk ýola birlikde çykalyň we milletimize bahtly milletler sanyna goşalyň. Hemmäňiz bilişiňiz, ýani Afganistandaky durum, ýagdaý köp wagtlar bar. Dämber sowuşa uruş gidipdir. Bu ýagdaý tiz wagtda hem özgörmejegi gynansak da hem namaýan. Şoň üçin hem biz faramoş etmeli, biz aýakda galmaly, biz bu kynçylyklary ýeňmelik. Ýeňmämiz üçin hem bir bolmamız gerek, bir-birimize hormat goýmamız gerek, bir-birimize elinden tutmamız gerek, bir-birimize ýok etmememiz gerek. Yani kıynasak soňky wagtlarda nahoş wakylara şahit bolýar. Olarda öz ağlaşan doğanlardan eli bardygy bilinýär. Ama bu günlerden öter biz inşallah yeňer bu kynçylyklary. Bir meşhur söz var. Bir munawwar adam ya başarjak adam bir topary herekede salar. Bu bir coşkun topar dünýä lerze salar. Gelin birlikde hareket etsek, bizim köp meselelerimizi hal edip biler. Mümkün döwlet biziň ýagdaýymyza türkmen halkynyň hususunda ýagdaýyna dogry suratda garaşyp bilmese, ýa yaman niyetli adamlar bar bolsa, şoň üçin bu halatlar bar eken diýip biz maýus bolmaly. Ama biz birek-biremize golaylaşmalyk. Golaylaşyp bersek bilen ortamyzda anam durar, anam ýani itimat. İtimat döredime bizler biriler, bizler birikdik, onda köp işleri edip biler. Bu jemgyýetçilikdäki borjumuzy hem dogry suratynda ýerine ýetirek we ýaşaýan muhitimiz, jamiýamyz ýa jemgyýetimiziň ösmesine sebäp bolar. Endi bu videomyzyň sonunda kemçilikler ya mawzularyň degip ötülmedik botları ya konuşları bar bolsa, oň üçin men sizlerden geçirim sorýan. Hem üçin mawzu gysgara galdyk. We birinji video ýazgy maglumat şeklinde elbetde kemçilikleri bardyr. Gelecekde hemmesine islah etmek üçin hareket eder. Ve sonunda siz hem öz nazarlaryňyzy, pikirleriňizi jemgyýetçilik borçlarida fırsat tapdyňyz. Ýazgyň videoň astyna we ta köpürak öwreneli, köpürak bileli, köpürak düşüneli, ta bir-bire has ýakyn bolmamyz üçin we birlikde hareket etmemiz üçin. Hususan da bu paýamy meniň ýazyşymyň eňgizesi bol. Soňky wagtlarda bizler sosyal medyadan ya internetten, WhatsApp grup arkaly bolsun, Facebook gruplary ya ýene başga ulgamlardan gowulanmanyny başardyk. Ýöne şu ýerde gatnaşyklarymyzyň nä derejede ýene gowy bolmak üçin bir hil hareketlerimizi düzlememiz gerek. Hemmemiz, men hem düzlememiz gerek. Ýene başga bir doganmyzdan bolsa. Şonuň üçin
iň ýaxşy hoş ahlakly sözler tapyp aýdyp, bir-birimize mäherli bolup, hormat goýup gepleşmeli, fikir almaşmaly, ta kynçylyklara hal bolýan ýollaryny tapsak we aýakda galyp bolsak. Sag salamat bolun. Minnettar.